2026-njy ýylyň 3-nji iýununda gadymy ahal topragyna toýlar goşa-goşadan ellendi. İrtäher bilen Ahal welaýatynyň Akbuğda etrabynyň Abadan Daýhan birleşiginiň çägine hormatly prezidentimiziň ak pataty bilen Gallar ogna bagdalyga berildi. Şol günüň özünde bütün dünýä velosiped güni münasibetli Ahal welaýatynyň Änew şäherinde dawaraly velosiped ýürüýüşi geçirildi. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň 35 ýyllyk şanly toýuny zähmet üstünlikleri bilen garşylamagy maksat edilýän edermen Baba Daýhanlar 195 000 hektarda goşgursak ak buğdaýyň bereketli hasylyny kemale getirip, şondan gallanyň 400 000 tonnasyny döwlet harmanyna tawşyrmagy meýilleşdirýärler. Harmanyňda bereket, gallaçy Baba Daýhanlar. Bütün dünýä velosiped güni münasibetli gurnulan velosiped ýürüýüşine bolsa, Ahal welaýaty boýunça 1000-den gowrak ýylleşlemek ruh welentlik bilen gatnaşyp 10 kilometrlik menzili velosipedde geçdiler. Bu ýürüýüş beden we ruh taýdan sagdy nesilleri terbiýelep ýetişdirmek ýaly halkymyzyň gadymy döwürden bäri uly ähmiýet berip gelýän däpleriniň münasip dowam etdirilmegidir.